Mekdep resmisi ýaş sportçunyň dişini sogurdandan soň näsaglandygyny we aradan çykandygyny aýdýar. Ahyl vilayatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan sport mekdep internatynyň bir resmisi mekdep okuwçysynyň bewagt ölümini onuň dişini sogurtmagy bilen ilteşdirýär. Bu barada Türkmen Nokot News habar berýär. Golaýda könürgen etrawynyň ýaşaýjysy Ahyl vilayatynyň bir sport mektebiniň okuwçysy 14 ýaşly Süleyman Tursunbaýewiň bewagt ölümi barada habar berildi. Ýaş türgüniň ölümini onuň bir ýarışdan soň näwelli adamlar tarapyndan urulup ýenjilmeginiň netijesini alan agyr şikayetleriniň sebäp bolanyny aýdyldy. 18 fevralda Türkmen Nokot News neşri Mekdep internatynyň resmiýetlerinden okuwçynyň ölümi barada telefon arkaly maglumat almaga synanşdy. Neşir özüni Mekdep resmiýetlerine Türkmen kanuny goraýjy idaralarynyň bir wekili diýip tanışdyrypdyr. Mekdep okuwçynyň ölümini tasdikleýär, ýöne onuň ölüminiň mümkin bolan sebäpleri boýunça öz versiýasyny öňe Telefon söhbetdeşliginde özüni direktoryň okuw işleri boýunça orunmasary Şemşat Oraz Kuliýewa diýip tanışdyran Mekdep resmisi Süleymanyň dişini sogurdandan soňra köp gan ýitirip näsaglandygyny we öýüne uradylanyny, soňra da özlerine okuwçynyň ölüm habarynyň gelip gowuşanyny öňe sürdi. Dişini sogurda Lukman Saglyk oýnadyk. Dişini sogurdan soňam dişi ganaýa bir gün umumy ýaşaýyşyna ýatja ertesi Lukmanlar Habarlar bilen öýlerini guradja. Vilayetde de soň yaramanlar ýogully diýip bäri habar edýärler. Diýip Mekdep resmisi Türkmen Nokot News neşrine gurrun berdi. Ýaş türgüniň ýaşaýan ýeri onuň tälim alýan mekdebinden 500 kilometr töweregi aradaşlykda ýerleşýär. Şeýle-de Mekdep resmisi Süleymanyň judo dälde erkin göreş uğru boýunça tälim alýanyny habar berdi. Wakanyň beýleki bir versiýasyna görä Süleyman Tursunbaýew Ahyl vilayatyna geçirilen bir sport bähleşigine gatnaşýar. Bähleşikde oňa öz garşydaşyndan ýeňilmek işaret edilýär. Ýaş türgün bu işaretlara ýa düşünmän ýa-da boyun egmän garşydaşyndan üstün çykýar we çempion bolýar. Ýarışdan soňra näwelli adamlar onu aýdylmaýan bir ýere gidip urup ýençýärler. Ýaş ýetinjek uruglardan alan agyr şikayetleriniň netijesinde könürgenç etrawynyň bir hastahanasyna aradan çykýar. Mekdep resmisi ýaş türgüniň bu golaýda sport bähleşigine gatnaşanlygy barada maglumatlary ret etdi. Ol 2020-nji ýylyň sentýabr aýyndan 2021-nji ýylyň ýanwar aýy aralygyna pandemiýa sebäpli Türkmenistanyň içinde sport bähleşikleriniň ýatyrylanyny öňe sürdi. Sentýabr aýynyň 1-inden häzirki wagtgacha hiç ýyl içki daşky Türkmenistanyň içinde daşyna ýarş geçenok 20-nji ýylda 2 fan ýarşa gatnaşypdyr. Diýip Mekdep resmisi aýtdy. Ýöne döwlet hiýetçiligindäki Türkmen sporty gazetiniň habarlaryna görä noýabr we oktýabr aýlaryna sportyň durly görnüşleri şol sany basketbol, voleybol, gandbol, otun üstünde oynalyan hokkey, küşt, şaşka we düzüm ýaly oýunlar boýunça Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerini mektep okuwçylarynyň arasyna dürli sport ýarışlary geçirilipdir. Ýöne Ahyl vilayatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan sport mekdep internatynyň resmisi öz sözlerini aýdynlaşdyryp öz mekteplerini pandemiýa döwrüne diňe türgünleşiklere dowam etdirilendigini, mektep okuwçylarynyň içerki we daşarky ýarışlara gatnaşdyrylmagyny aýtdy. Yok, sentyabr aýyndan fewral aýynyň häzirki wagtyna çenni karantin sebäpli mekdebiň içki daşky hiç ýyl ýarışlar geçirilen oga. Ýollaşlyk duşlugy hiç saat ýok adagan edilýär daşlar. Diýip Mekdep resmisi aýtdy. Özlerini Süleymanyň Habarlar diýip tanışdyran Tursunbaýewler jübütiniň sosial mediada paýlaşylan video ýüzlenmesi ýaş sportçunyň urulup ýenjilendigini we onuň uruglardan alan agyr şikayetleri bilen aradan çykanyny aýtdy. Ene ata öz video çykyşlaryna jinaýatçylaryň tapylmagyny we olaryň agyr jezalandyrylmagyny talap etdiler. Bu aralykda ýaş türgüniň ölümi baradaky habarlaryň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 fevralda Mar vilayatynyň sport mekteplerine häkimetleriň maglumaty gödäwçiligi güýçlendirýändigini habar berdi. Ýaş türgüniň gümürtük şertlerdäki ölümini daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri we opozisiýa wekilleri sosial media arkaly berk reaksiýa görkezýär. Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä Abaşada ýaşaýan türkmen aktivistleri 19 fevralda New York'daky baş binasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirmegi meýilleşdirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle çäreleriň Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Taksim meýdanyna geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini habar berýär. Azatlyk radiosy ýaş türgüniň ölüminiň töweregine habarlary hemde bu boýunça türkmen aktivistleriniň geçirmegi meýilleşdirýän protest aksiýalaryny ýakynan izlerleýär.
Türkmenistanyň Garaşsyz jurnalist adam hukuklary boýunça halkara Martin Ennals bayragynyň 2021-nji ýyldaky finalçysy Sultan Açylowa Türkmenistanyň prezidentine video arkaly ýüzlenip, raýatlaryň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri we kynçylyklary barada çykyş etdi. 70 ýaşly jurnalist Açylowanyň video ýüzlenmesi 18 fevralda Türkmenistanyň Kronik Nesriniň YouTube saytynda çap boldy. Sultan Açylowa video ýüzlenmesinde hususan da 2012-nji ýylda jaýlary ýumrulan raýatlara öwesine berilen Aşgabatyň Paraxtidi etrapçysyndaky kwartiralarda iň zerur Sultanda ýylady ýaly amatlyklaryň berjä edilmeýändigine, yerli degişli idaralaryň hem muňa çäre görmeýändigine ünsü çekýär. Bizim ýylady sistemalarymyz işlemýär. Bizim görýän görülerimizden şäher etrap häkimlikleri, jetler, öý upravleniýalary, hatda etrap prokuraturasy hem Habarly. Açylowa etrapçydaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň suw turbalarynyň ýarylyp, ýerde minleriň hem suwdan dolýandygyny, çyk çeken otoglaryň suwuglarynyň hem gaçjandygyny anykdap, muňa delil hukmynda suwuglary çataçan diwarlary görkezýär. Bu ýagdaýlaryň sowuk gowa şertlerinde hususan hem gartaşan adamlara, ýaş çağly maskalalara köp kynçylyk döredýändigi hem bellenilýär. Biz garrylar, ýaş çağlar diňe sowukdan horlanyp, härisinde kesellep, alyan uzypsyz pendiýalarymyz där-dermanymyza hem ýetmeýär. Sultan Açylowa ýaşaýjylaryň öz meseleleri boýunça döwlet idaralaryna, Sultandy prokuratura ýüz tutup ýazan köpçülikleriň ardalarynyň hem jogapsyz galdyrylýandygyny anyktaýar. Garaşsyz jurnalist Açylowa prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň döwlet mediasyndaky atçapýan, balyk tutýan, uloglar sürýän, saz-salyp aýdymaýan görnüşli reportajlaryna hem ünsü çekip, bularyň deregine ýurt baş tutanynyň raýatlaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary bilen gyzyklanmalydygyny aýdýar. Sen hemişe meniň aladam halkym bolar diýdiň. Emma sen halkyň aladam edin ok. Seniň baraladan özüňi öwdürmek. Sultan Açylowa prezidentiň adyna 7 kat ýollandygyny, emma merkezi postadaky resmiýetlerin ýüze çykdy diýilen näsazlyklar sebäpli jurnalistiň hatlarynyň ýollanmandygyny öňe sürendiklerini hem sözüne goşýar. Merkezi postanyň sortlaýjy maşyny seniň hatlaryny çeýnäpdir diýip maňa jogap berdi. Açylowa her ýyl millionlarça düp nahal waglaryny oturtmak boýunça döwlet büdjetinden köp sany çykdajylaryň edilýändigini, emma bu waglaryň soňu bilen iýdegsiz gurulýandygyny hem belleýär. Şeýle-de videoda pensionerlere berilen pensiýa haklarynyň ýurdun bazarlarynda bahalaryň dowamly gymmatlamagynyň arasynda gün güzerany aýlamaga ýetmeýändigi hem nyktylyp geçilýär. Sultan Açylowa hökümet maslahatlarynda ýyldan ýyla galla paxta planynyň dolu ýerine ýetirilýändigi barada hasawatlaryň berilmegine garamazdan iş ýüzünde paxta ýagy uňal haritlaryň ýitigitçiliginyň saklanyp galýandygyny aýdýar. Ilat ýag üçin, un üçin, çörek üçin hergerden unda. Açylowa daşary ýurtlarda türkmen häkimetleriniň ilatyň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklaryny aradan aýyrmakda ýeterlik tagala etmeýändigine nägililik bildirip, şeýle-de prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň häkimetden çekilmegini talap edip geçirilen protest çärelerine hem ünsü çekip, wezipe borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onda prezidentiň wezipesinden gitmek barada çağrışlary goşulýandygyny hem aýtdy. Ha, bizim şu protestlere goşulyp, seniň işi oňarmaýan bolsaň, işden çekilmeňi talap etdi. Ol Berdimuhamedowyň 2007-nji ýylda prezidentligi dalas eden pursady adamlaryň Sowet döwründe amanat kassalarynda ýitiren pullaryny gaýtaryp bermek ýaly beren wagdalaryny hem häzir küneçelini berjay etmeýändigini belledi. Azatlyk radiosu hem ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda adamlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri barada ýyldan ýyla dowamly maglumatlary berip gelýär. Sultan Açylowa ensem ýylyň dowamynda Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyk etdi we dinleýjilere Türkmenistanyň resmi habar beriş serýistelerinden tapawutlanýan alternativ maglumatlary obyektiv görnüşde berdi. Ol alyp baran jurnalistika işi bilen baglylykda Türkmenistanda ensem turly gysyşlary we hüjümlere tezewar boldy. Türkmenistan halkary guramalarynyň hasawatlarynda medeniýet azatlygy boýunça ýyllar boýu dünýäde iň ýaramaz derejede galýar. Türkmenistanda ýylar üçin medisina hyzmatlarynyň el ýeterliligi barha azalýar ketelhanalaryň hassalaryň köplügine döz gelmeýän saglyk öýleriniň vaksinasiýa taýýarlanýan we lukmançylyk işgärleriniň girdejileriniň azalýan wagtynda ilatyň saglygyny bejermek üçin çykdajylary ýokurlanýar. Azatlyk habarçylarynyň 19 fevralda berýän maglumatlaryna görä, Liwap vilayatynyň hassahanalarynda adam köp. Bu şertlerde köp adam ketelhana yerleşdirilmeýär. Şol birakyň özünde de goşmaça töleg bilen ketelhana yerleşmek mümkin.
mümkinçiligi taklanýar. Hassahana yerleşmek üçin boş ýeriň ýokdugyny aýtdylar. Şondan soň bölüm müdiriniň ýanyna baryp ýagdaýymy we saglyk halymyň agyrdygyny düşündirmeli boldum. Bölüm müdiri bir ýeriň bardygyny emma oňa yerleşdiriljek bir hassa garaşylýandygyny aýtdy. Ýöne 200 manat berenimden soň derrew bir ýeriň bardygyny aýtdy diýip Liwap vilayatynyň ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berip mundan daşary barlygyň analizleriň bejeriş we derman serişdeleriniň umumy bahasynyň hem goşmaça töleglidigini bellidi. Köp medisina hyzmatlary hökmany saglyk ätýaşlandyryşyň düzümine girmeýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä bu soňky günlerde Türkmenabaddaky saglyk edaralaryna ýüz tutanda hassalaryň köp ýüzbeýiz bolýan hadisalarynyň biridir. Şeýle bolsa berilýän hyzmatlaryň hili we hassahanalardaky şertler gowulaşmandyr. Azatlyň Türkmenabadyň köp uğurly klinikasynyň we regionyň beýleki saglyk edaralarynyň resmiýetlerinden kommentariýa almak synanşygy başa barmady. Yerli ýaşaýjylar resmi we bir-resmi tölegleriň köpelmeginiň sebäpleriniň birini saglyk işgärleriniň girdejileriniň azalmagy bilen baglaşdyrýarlar. Fewral aýynyň başynda Liwapdaky habarçylarymyz yerli medisina edaralaryny işleýän işgärleriň aýlyklarynyň kemelenligini we munyň belli bir derejede olara tölenýän goşmaçylaryň ketilmegi bilen baglydygyny habar berdi. Medisina işgärleriniň hususan da gijeki smenalar üçin goşmaçy tölenýän we agyr iş şertleri üçin berilýän goşmaçylar aýrylypdyr. Şeýlelikde medisina işgärleriniň alýany diňe stavka ýagny ketgitli aýlyk hakyna düşürilipdir we dähmet haky ozalgysyndan 20% çemeti azalypdyr. Saglyk işgärleriniň aýlyklarynyň duýdansyz azalmagy bilen birlikde soňky aýda käbir medisina edaralarynyň lokmanlaryna diň jalysha çykmak gadagan edildi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda koronawirusa garşy vaksinasiýa geçirilýär. Ýurdun beýleki ýerlerinde şol sanda Liwapda vaksinasiýa taýýarlyk görülýär. Şonuň bilen baglylykda Liwapdaky maşgala lokmanlarynyň diň jalysha çykmagy gadagan edilipdir. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň hökümeti geçen ýyllaryň däwine görä şu ýylyň başyndan hem döwlet işgärleriniň aýlyklarynyň 10% ýokurlanandygyny elan edipdi. Muňa garamazdan saglyk işgärleriniň girdejileri adyldy. Deňeşdirme üçin 2020-nji ýylyň başynda saglygy saklaýyş puwdagynda işleýänleriň ortaça aýlygy 1800 manat bolan bolsa, 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda ortaça aýlyk 1440 manada düşüpdir. Ýurdun häkimetleri lokmanlary ýeňillik tölemek baradaky wagdalaryny hem ýerine ýetirmediler. Türkmen hökümeti prezidentiň geçen ýylyň sentýabrynda saglyk işgärlerine wada beren goşmaça ýeňilliklerini tölemedi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan resmi taýdan ikrar edilmedi COVID-19 keseliniň simptomlary bilen geçýän keselçiligiň ýaýramagy saglyk işgärleri üçin agyr ýük boldy. Ketelhanalar köp sanly hassa döz gelip bilmedi, lokmanlar kıyın şertlerde işledi we karantinlerde goşmaçy işlemäge mejbur edildi. Lokmanlaryň arasynda kesel we ölüm derejesi ýokurlandy. Saglygy saklaýyş işgärleri, ýörit eşikleri, maskalary we ellikleri öz hasabyna satyn almagy borçly edildi. Saglygy saklaýyş işgärleriniň girdejileriniň adalmagy we ilatyň lokmançylyk hyzmatlaryna çykdajylarynyň köpelmegi ýurtda koronavirus alamatly keseliň ýaýramagynyň we vaksinasiýanyň başlanan döwründe şeýle-de ykdysady kynçylyklaryň güýçlenýän wagtynda bolup geçýär.